daşary ýurtda sunuwat ustatlary bilen tejribe alşmakda, milli aýdymsal sunuwatymy dünýä derejesine çykarmakda berkarar döwletimizde uly işler durmuşa geçirilýär. Çünki aýdymsal ýürekleri, köňülleri, kalpary birleşdirýär. Ene goloýda Aşgabat şäherine ýerleşen Türkmenistan kino konsert merkezinde Amerikadan gelen döredüjilik toparynyň konserti geçirildi. Bu konserde paýtagtymyň ýaşaýjylary hem de oň mehmanlary ulhuwet bilen tomaşa etdiler. Şowkuny dowam eden Türkmen-Amerikan doganlyk konserdi tomaşaçylar tarapyndan dowamly el çarpışmalary bilen garşylandy. Bu konserde gelen mehmanlar Türkmen-Amerikan dogalygynyň hasyn berkeýänliginiň, günüňden öýtýänliginiň şaýady boldular. My name is Michael Cavey. Men Michael Cavey. Men Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky Amerikanyň elçihanasynyň medeniyet işleri boýunça jogapkar işgäri. Amerikanyň elçihanaty Türkmenistan kino we konsert merkezine geçirilen Amerikanyň Boston Boys toparynyň çykyşyny türkmen tomaşaçylaryna hödürlemäge şart. Boston Boys topary Türkmenistana New York şäherinden geldi. Olar Amerikanyň Massachusetts ştatynyň Boston şäheriniň Berkeley taýçylyk mektebiniň taliplerdir. Häzir bolsa olar New York şäherine şeýle-de dünýäniň durly ýurtlaryna taýç çalan usta tabanlardyr. Bu tabanlarlaryň Türkmenistana şeýle-de Merkezi Aziýada gurnulan birinji sapary. Olar bu ýerde wagtlaryny gowy geçirirler hem de bu ýere türkmen halky bilen ýene duşmak üçin gaýdyp gelmäge umyt bildirýärler. Türkmenistana saparyň dowamyna tabanlar Daşowda, Balkana bardylar we bir näçe ýerde çykyş etdiler. Şeýle-de olar Aşgabatyň etegine ýerleşen çağalaň diňleýjiler merkezlerine bark gördüler we ýüzlerçe çağalaň arasynda çykyş etdiler. Bugünkü konsertde Boston Boys topary türkmen tabanlar ýagny kakıl çalýan pianino saz guralaryny çalýan tabanlar, aýdymçylar we türkmen rock topary bilen birleşip çykyş etdiler. Two countries is very strong, and we look forward to continuing that over the years to come. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. My name is Nicholas Falk. Men Nicholas Falk, Boston Boys toparynyň kakıl çalýan saz guralarynyň sazanasy. Biz Amerikadan geldik. Biz sazyň rock and roll, blues, country ýaly ugurlaryna saz çalýar. Biz Türkmenistan ýaly ýurda gelenimizde ören şart. Men bu ýerde Tomsyň ajaýyp akşamynda biziň çykyşymyza gelen ýaşlaryň köpüsi bilen duşdum. Olar ören açyk göňüllü. Biziň çykyşymyzy şowkuly er çarpışmalar bilen garşalylar. Biz bu ýerde türkmen sazyňlar bilen taşanmyza şart. Esasanam deprekde saz çalanmyzda iklim atly sazyňlardan köp zatlar öğrendik. Love playing for that type of a crowd. Very good response with clapping and everything. We're very lucky to share. Tar saz guraly türkmen mukamlary ören ajaýyp. Biz Amerikan we türkmen sazlaryny utgaşdyryp çaldyk. Biz ören hoşal. Biz türkmen medeniýetinde sazyň uly orun tutýanyny göz ýetirdik. Turkmen rhythms, and we found a way to mix American music and Turkmen music together, and I think it worked out. We had a lot of fun doing it, and it showed us about how deep music goes in Turkmen culture. Look for innocence in prostitutes and presidents in the pages of the news and pillow talk. Learn from accidents and scrapes and bruises, bend but never break your back. You gotta get back up and walk. You gotta get back up and walk these looking roads that twist along. I'm Laura Kennedy. Men Laura Kennedy, Amerikanyň Türkmenistana Birleşen Ştatlarynyň elçihanasynyň wagtdan ýetjeti. Men 2001-2003 ýyllarda Türkmenistana elçi bolup işledim. Men soňky ýyllarda Türkmenistana köp gede gelipdim. Meden gatnaşyklary ösdürmek Amerikan elçihanasynyň alyp barýan işleriniň iň esasalarynyň biridir.
Häzir Amerikanyň Boston Boys aýdym saz topary Türkmenistana tapardy. Men Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligine bu toparyň Türkmenistandan bir näçe çykyşyny gurnamagy himayet edenligi hemde biz bilen bu urdan iş alyp barandygy üçin hoşarlygymy bildirýän. Bugün uly meden çäre bolup geçdi. Amerikanyň Boston Boys topary Amerikanyň milli medeniýetini, milli sazyny, dürli janrlaryny, türkmen tomoşaçylaryny hödürlediler. Şeýlede türkmen we amerikan sazlarynyň utgaşdyrylyp çalynmagy hasam täsirli boldy. Bu bolsa meden diplomatiýanyň esasy ödendir. Bu topary Türkmenistanyň meşhur sazanlary bilen bile çykyş etmek üçin çağırdylar. Bu bolsa mende hemde köp sany tomoşaçylarda uly täsir galyrdy. Bu topar Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligine Daşowuzda, Balkanawatda, Awazada, Aşgabatda çykyş etmäge döredilip mümkinçilikler üçin öz hoşarlygyny bildirdiler. Bu hakykatdan hem uly dostlugynyň medeni bayramçylygy boldy. Balkanabad, Awaza, several performances here in Ashgabat. Truly a great evening. My name is Eric Robertson. Men Eric Robertson, Boston Boys toparynyň sazanlary. Biz Türkmenistanda 10 günlük saparymyzy tamamladyk. Bu ýere gelmänkäk biz Owdun Türkmenistan, oň mihmansewer we gownaçyk halky barada köp zatlar eşitdik. Bu ýere gelenmizde urda ajaýyp türkmen topragyny, deňzi gördük. Ýurdun halky bilen duşdyk. Hemme zat ajaýyp. Adamlar saada gowy düşünýärler. Bu ýere gelenmizde şat hemde ýene-de bu ýere gaýdyp geler diýip umyd edýär. Biziň Boston Boys toparymyz Amerikanyň milli saz janryna, ýagny blues, country, jazz, rock and roll ýaly ugurlaryna degişli sazlar çalýar. Biz bu janrlary biri-biri bilen garýas, aýdymaýdýas. Biz öz sazlarymyzy Türkmenistana getirdik. Şeýle-de biz türkmen sazanlary bilen işleşmäge şat. Biz iki halkyň sazlaryny utgaşdyryp Aşgabatda geçirilen konsertde çykyş etdik. Konserde gelen adamlar biziň sazlarymyzy haladylar. People loved it and we loved it, so